E, al näme aldyňyz aý? Aw! Aw diýär aw! Düzüle bary. Düzülýär aw. Lal bol. Lal bol. Maňa lal bol diýýän ha. Maňa lal bol diýýär. Yzyma düş. Geçeýin men beýle. Adyň näme? Allaberdi. Allaberdi bolsa biriniň ýeke ogludyr. Elindäkini al. Ger. Adyň näme? Hudaýberdi. Hudaýberdi bolsa biriniň ýeke ogludyr o. Elindäkini al özünem ýok et. Adyň näme? Alty. Ha? Alty diýer. Alty bolsa bulaň how. Ýene 5 doganam bardyr. Bulara zat diýip bolmaz. Bar muny ugrat gowja etdi. Bar gaýdyber jigim. Hawa. Eň adyň näme? 16. Aý onda bular bir-birini hem tanaýan däldirlaý dost. Elindäki torduny al, it ýenjek. Gelsene bäri, gelsene. Aý oglan, näme azar berýäň? Bärik gel ikiňizem. Barmajyk-a ors bizem.